Soňky aýlarda goňşy Özbegistana syýahat edýän türkmenistanlaryň sanynyň köpelendigini syňlasa bolýar. Bu raýatlar esasan söwda etmek we valyuta kartlaryndaky maliýe serişdelerini nagtlaşdyrmak maksady bilen goňşy ýurda syýahat edýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 5-nji iýulda Lewap vilayatynyň habar berdi. Syýahat edýänleriň aglabasy Ahal, Lewap, Balkan we Daşoz vilayatlaryndan bolup, olar esasanam Özbegistanyň Haryazm vilayatyna sapar edýärler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda iki ýurduň arasyndaky söwda mümkinçilikleri köp adama girdeji çeşmesini döretdi diýip habarçymyz aýtdy. Söwdegärleriň ençemesiniň sözlerine görä olar Türkmenistandan goňşy Özbegistana esasan türkmen tekstil haritlaryny, gaplanan et önümlerini, plasmasa gap gaçlary ýa-da elektrik enjamlary alyp gidýärler. Türkmen gümrük nokodyna her bir raýata bu önümleriň diňe bir görnüşini geçirmäge ruhsat berilýär. Şeýle-de şol önümiň möçberi 100 kilogramdan geçmeli däl. Dip Özbegistana söwda edýän Aşgabatly söwdegar gurrun berdi. Özü gezeginde bu haritlary satan türkmenler ýurduň Daşoz we Lewap vilayatlary bilen serhetleşýän Özbegistandan Türkmenistana beýleki haritlar bilen bir hatarda çilim we spirtli içkileri alyp gaýdýarlar. Türkmen häkimetleri raýatlara goňşy döwletden diňe 10 gutu çilim we 2 litr spirtli içki alyp gelmäge ruhsat berýärler. Ýöne gümrük gullugynda tanış tapsaň 200 gutu çilim hem geçirip bolýar. Şonda oňa da görüp bolýar. Sebäbi Türkmenistanda bir gutusy 80 manat bahalanýan çilim Özbegistanda 15-20 manatdan satylýar diýip Daşowuzly bir telekeçi habarçymyza gurrun berdi. Ýatlasak Türkmen häkimetleri 2016-njy ýylyň martyndan başlap ýurtda temmäki önümleriniň söwdasyny ýiti çäklendirip, bu babatda ähli ygtyýarlyklary ýurduň söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine berdi. Bu çäklendirme çilimiň bahasynyň telim etse ýokarlanmagyna getirdi. Mundan başga Türkmenistanlaryň ýene bir bölegi özleriniň valyuta kartlaryndaky maliýe serişdelerini nagtlaşdyrmak maksady bilen goňşy ýurda syýahat edýärler. Olar 4-5 ýyl ozal türkmen banklary hususan Halk Bank tarapyndan berilen valyuta kartyna pul geçirip bolýan mahaly kartlaryna her aýda $500 çenli maliýe serişdesini salan raýatlardyr. Olar häzir Özbegistana gidip her aýda $250 nagtlaşdyryp gelýärler. Dip Aşgabatly söwdegar aýtdy. Ýatlasak Türkmenistan 2016-njy ýylda dollaryň söwdasyny çäklendiren soň ýurtda valyutanyň 2 resmi we gara bazar narhy emele geldi. Merkezi Bank 1 dollaryň bahasyny 3,5 manat möçberinde saklaýan mahaly gara bazarda onuň narhy telim etse gymmatlap 20 manada çenli ýokarlandy. Bu aralykda Türkmen häkimetleri raýatlary resmi kurs esasında her aýda $500 çenli serişdäni valyuta bank kartlaryna goýmak mümkinçiligini döretdi. Raýatlar bu valyutany diňe ýurduň daşynda nagtlaşdyryp bilýärdi. Ýöne bu mümkinçilik hem tapgyrlaýyn esasda çäklendirilip, wagtyň geçmegi bilen has takygy pandemiýa döwründe ýatyryldy. Häzir Türkmen banklarynyň hiç biri raýatlaryň valyuta bank kartlaryna pul geçirip bermeýär diýip habarçymyz aýtdy. Ol Özbek vizasyny almagyň düzgüni, onuň bahasy barada hem käbir maglumatlary berdi. Raýatlar esasanem bir hepdelik syýahat vizasyndan peýdalanýarlar. Olar munyň üçin Özbegistanyň Aşgabatdaky ilçihanasynyň ýanyndaky ýörite syýahatçylyk firmasyna ýüz tutýarlar. Bir firma her bir raýatdan bir hepdelik viza üçin 50 we çakylyk hatyny taýýarlap beren üçin 200 manat hyzmat hakyny alýar. Ähli resmi namalar tapşyrylandan soň viza bir hepdeniň dowamında taýýar bolýar. Dip ýagdaýlardan habarly çeşmämiz habarçymyza gurrun berdi. Azatlyk ýokarda aýdylanlar barada Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugynyň Lewapdaky we Daşowzdaky idaralarynyň kommentari almagy synanşdy. Ýöne gullugyň resmi web saýtynda görkezilen telefon belgilerine redaksiýamyzyň 5-nji iýulda eden dowamly synanşyklaryna garamazdan hiç kim jogap bermedi.